Türkmen häkimetleriniň döwletiň satyn alýan awtobuslary, taksileri barada berýän dowamly maglumatlaryna garamazdan ýurdun ilaty sebitleriniň sol sanda vilayatleriň dolandyrys merkezleriniň ýasaýjylary jemgyýetçilik transportynyň ýoly goýulyşyndan hilinden näýile bolýarlar. Türkmenabadyň ýolagçy awtobuslary könelip eýämençi ýyl odal sanynyň çykyp başladylar. Şäheriň jemgyýetçilik transportyny odal Aşgabatda ýyllar boýy ulanylyp soň libaga uğradylan awtobuslar düzýär. Olaryň içi gatykir, oturguşlary çaň basyp gidipdir. Aýagyň aşagy hem duruşuna gum. Awtobusyň içindäki dizeliň aňkap duran ýsy geýmine hem siňär. Dip Lewawyň dolandyrys merkeziniň ýasaýjylarynyň biri her gün başdan geçirýän tejribelerini gurrun berdi. Howpsuzlyk aladalar sebäpli sagtyetini aýan etmezligini soran söhbetdeşimiz şäheriň jemgyýetçilik gatnawynyň agrymly bölegini öz üstüne alan hususy awtobuslaryň köçeden azalmagynyň hem ýasaýjylara yaramaz täsir ýetirýändigini aýtdy. Ýatlatsak suýlyň başynda Türkmen häkimetleri hususy awtobus sürüjilerine Ulaq we Kommunikasiýalar Agentligi tarapyndan degisli ygtyýarlygy almaly edininden soň seýlede munyň bilen baglylykda gosmaça salgy töleglerini girdeninden soň ýurdun iri şäherleriniň ensemesinde jemgyýetçilik transport bökdünçlikleri dörap başlady. Sol bir wagtda awtobus sürüjileri ýanygyjy, dowamly gymmatlayan ätiýaşlyk saýlaryny, hatda geýmek talap edilýän tahyýalary hem öz hasaplaryna satyn almaly bolýandyklaryny belläp, häkimetleriň goldowyň deregine diňe gosmaça talaplary girdýändiklerini aýdýarlar. Awtobuslar juda köni. Olaryň ätiýaşlyk şaýlary hem tapdyrmaýar. Şol sebäpli onlarça awtobus awtoparklarda çagyşap dur. Edaramyň ýol başçysy awtobusyň içini hem sürüjileri arassaladýar. Ýöne sürüjidiň awtobusyň daşky kesibine jogap bermeli. Onuň içini arassalar ýaly ýürüýte iş orny göz tutulan. Emma soňky wagtlardan bäri bu wezipäni hem sürüjileriň üstüne atdylar. Dip 50 ýaşlaryndaky awtobus sürüjisi gurrun berdi we doly iş gününiň dowamında awtobusyny arsalamagy mümkinçiliginiň bolmaýandygyny hem sözüne goşdy. Azatlyk radiosynyň ýokarky meseleleri barada 17-nji maýda ýerli wagt bilen öýläni çelini döwlet idaralaryndan, sol sanda Türkmen Awto Ulaglary Agentliginden, Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulaq we Kommunikasiýalar Agentliginden, seýlede Türkmenabadyň degisli awtoparklaryndan kommentari almak tynançyklary netije bermedi. Bu ağırlykda Türkmenabadly ýolagçylar awtobus tölegleriniň ýoly goýulyşyndan hem nägile bolup, munyň netijesinde köp halatda iki hisse bahany tölemeli bolýandyklaryny hem aýtdylar. Awtobusyň gatnawy 50 teňe durýar, emma dolanşykda köpekler tas ýok diýen ýaly şonuň üçin 1 manat uzatsaň sürüji gaýtargysynyň ýokdugyny aýdýar we netijede 50 teňe üçin goh galmagal etmekden uyalyp awtobusdan çykyp gaýtmaly bolýar. Bu her kimin günde günaşy başdan geçirýän ýagdaýy. Aşgabatyň awtobuslarynda elektron töleg terminallary ornaşdyrylanlygy aýdylýar, emma Türkmenabadda elektron töleg terminaly diň aeroportdan şäheriň merkezine 6-njy ugur boýunça gatnaýan awtobusda bar. Ýöne ol hem düýbünden işlemeýär diňe göz üçin dur. Dip Azatlyň söhbetdeşi 17-nji maýda habarçymyza gurrun berdi. Ol Türkmenabadyň ýolagçy awtobuslarynda mümkinçiligi çäkli adamlaryň bökdünçsiz minip bilmegi üçin hiç hili şertleriň döredilmändigini hem sözüne goşdy. Türkmen metodunda paýtaxt Aşgabatda ýüzlerçe döwrewap awtobuslaryň ýola goýulýandygy, täze ýolagçy uğurlaryň açylýandygy barada dowamly maglumat berilse-de, ýurdun beýlik sebitlerinde bu uğurda amal edilýän ýa-da edilmeýän işler barada köp zat aýdylmaýar. Seýlede döwletiň gözegçiligindäki metbugat ýasaýjylaryň jemgyýetçilik transporty bilen bagly çekýän kynçylyklary, sürüjileriň ýüzbe ýüz bolýan meseleleri barada dymýar.